Şahir Urwan Nazar Ezizowyň ilkinji goşgularyndan başlap köpleriň ünsüni özüne çeken adam bentlerdäki setur söýtüş şeýtligi bolmagy kadiýan. Sunat diýmek näme? Bilýärmisiniz? Ele alýalarda ýiti keseri, lokkodaşyň ähli artyk bölegin ýonyp ýasaýarlar. Ajap eseri. Artykmaçlyk duşmanydyr sunatyň. Tygşytly bolanyna beýikdir nama. Men pikirimi bir söz bilen aýdýarsam, o ýerde üç sözüň geregi näme? Tälim almaň dağdan inen fiillerden, tälim alaň Volgalardan, Nillerden. Kimlik adam ýyny bezäni ok bolyn, artykmajan boljak bolmaň iýlerden. Beýdegini artyk söze dayanma. Söýgä söz gerek däl, gerekdir anam. Söýme watanyňa gursoňa urup, eneňi söýüşiňde söýüwer onam. Sunat diýmek näme? Bilýärmisiniz? Bu sowala sady jogap bermeli. Biz herimiz özümiziň zergärimiz, mydam özümizi ýonyp görmeli. Oňarsaň bar zady oňatly goýar. Belki de ýorgunyň ýerine düşer. Iki başdan günne gorda günne gor. İki başdan gün watarda gün ýaşar. İki başdan ýigrenler söýler. Kimsi ýere gider, kim dörer ýerden. İki başdan biziň köni duýgular, köni yaralardek açylar birden. Köni duýgularymyz şatyk mysaly bir ajap säherde gün bolup dogar. Oňarsaň oňat tut köňüllü päli. Oňarsaň bar zady oňatly goýar. Yaramaz düýüş görüp ýörme dumanna. Yaramazlyk bolmasa sen küýünde. Ha, ýyldys süýüni gitdi asmanda. Çağa dogdy Goňşymyň öýünde. Kyn sowal. Hamala çağalyk geçmejek ýaly. Çağalygyň kenaryna kän nurdum. Bu dünýä duruşuna sowaly maňa şu sowalyň jogabyny nämerdim. O şeýle kenardy, beýik kenardy. Alkymyna sora adasy bardy, aňyrsynda bolsa başga bir beýik, başga bir giň kenar uzat gidýärdi. O şeýle bir uzak şeýle giň eken, o şeýle bir beýik şeýle çuň eken, şeker şatlygyny diňe götüren, gaýgysyny diňe götüren şeker. Şedip gidip ýörün hemmeler ýaly, ýygyna bu dünýede sowalyň baryn. Ne bir o kenarda jogap tapdym men, ne bir bu kenarda jogap tapýarym. Sır alıp sır verişýän, sögür dostuma meňdäp, kaktyň ýene kapymy, meniň taýhasly güýdüm. Ýene doýgu köňüllü, oýonny müňzäp, doýgularyň agramyndan epilip barýadyydym. Güýdüm, sen edip, sen bir nusko, sen many. Atjan seniň öňüňde sırlarymyň barny,
Sen dumanlı toprağın, hem çalsının asmanın bile menin köңlüme tatşan kaykas nurunu. Düşünýärsiň, güýz pasly ahiret däl, öçmek däl. Ýogsa han sary gün sogap barýa asmanyna. Güýz diýen sahyylykdan, nur içilmekden nişan, biziň mydam sahylygy nurum ýetäs jahanna. Düşünýärsiň, şöhratsyz görenleri şan şöhrat, atsızlara oňat at, tapsızlara tap berseň, maksatsızlara maksat, muratsızlara murat, köňülleri körleri bir dana kitap berseň, seljerseň görüp meyin, dosty ýaryň meyinden, insap hakykat bolsa, ähli baýlygyň malyň, sözler birden ýarylsa yürekleriň teýinden, güýden, güýz terneleriniň täsin ýarylşy ýaly, güýdüm çygyrek gejeleň şemal şulap geçenne, birden düşýär ýadyma, neresi dosty ýarlam, gör olaň näçesi ýok, asalymyň içinde. Şoň üçin gadryny bilýän, şinni jahanna barlaň. Törpile sen doýguýmy, goý iňçelsin, men qaýyl, bolsun ýakynyň ýadyň agysyna dözümsiz. Senin görküňe maýyl, senin erkiňe maýyl, günlem şatlykdan ýaňa goý üzülse üzülsün. Ýapraklar basgylap, ýuwaş ädimläp barýan. Şuwully ýagam bolup, çygyrek şemal şahada, güýz diýen sahyylykdan, nur içilmekden nişan, biziň mydam sahylygy nuru nätäç jahanna. Şeýle bir çuň güýz gününiň peyzajy. Bu görnüşi diňe dana okyanlar. Kütüldüpdir günüň tylla tyýglaryny 3-nji 10 günlügini oktyabr. Barıp göz ýetimiň sütünne çenli sehra sar don birini otýar. Baglar ýere gaçýan ýapraklarynyň aýdyndan ses süýünsiz seride otýar. Penjereden düşýän solgun ışığı, ihlas bilen ellerini çoýýasyň. Bugün köňülläki şatlyk gussany sen öňküden has çuňrak duýýasyň. Sag bol güýdüm, nädik duýgularyň üçin. Açdyň yürekdäki sırlary bize, ýazdyň köňülleri belent aýdymy, ağlap geçen durnaň perleri bile. Tebigat toy tuttu baharda ýazda, meýlisine naznyň matyn içilip, innem sary ýapraklaryň manatdy, otyr toyun hasabyndan geçirip. Uran diýdiler, ýigit, sen durmuş öwren, sen durmuş öwit. Aýlar sen dört ýany ýörmesen gaýyp, soňradan des sanyň bular ajaýyp. Düşünemok aýan, düşünemok hiç. Men nirde ýaşaýan şu güne deňiz, men haýsy dudakda, haýsy ýolda kam, durmuşdan uzakda neçe giýillekam, aslynda durmuş ne, manysy näme, onuň guruluşyna kyn düşünäými, belki durmuş meniň özümdir. Halal dudum ýen ogul gyýdymdyr, belki şäherimdir, belki köçämdir, eken nahalymdyr, öýde keçämdir, uruşdan süraçýan syýdymdan syýdym, göterip eline bir uly takdir, barjak ýeriniň aslyn hatdyr.
Belkol odamdır murtlar togly, belkol nadamdır hikmetin ogly, belkol kapymdan akyan suwumdyr, oňatly kakynna hoş arzuwumdyr, belki durmuş diýen duýgy serimdir, meniň ören söýen adamlarymdyr. Maňa öwran diýdiler, ýigit, sen durmuş öwren, sen durmuş öwret, ýurdundan kowulan bir aşyk deýin. Men bulardan geçip nirä gideýin? Insana bagd üçin nämeler gerek? At gerek, yol gerek, hoş hyýal bilen. Her goşgymna kämil bolmana derek, oň barha kyn düşýänme razymen. Razy, çynym bilen sadan söýýän. Razy, halal façagymna çöregim. Razy, çalyrypdyr saçlarym eýýän. Razy, herne üýtgemendir ýöregim. Razy, günler ýüpek sowsana dönýär. Razy, ýüregimde özgän agyty. Razy, mydam güneş bolsana dolly. Asman bilen şu dünýäniň alasy. Razy, köp büdüredim çağamy saly. Ýalňyşdym, ökündüm ilki wadalar. Şonna gökden inen perişte ýaly duşdy maňa oňa-doňa adamlar. Razy, köçelerim ýüregim ýagty. Razy, kökregimde diňene owa. Berdi maňa bir ömürlük bu wagty. Geçip barýan ýaşlar. Geçip barýan ýaş. Razy, joşdum topragymyň toýunyna. Dowduny synadım, sowuşdum ýasyn. Eziz maňa şu topragyň goýnunyna wasal bolan hem bolmadyk ihlasym. Gerekli pursatym iýindim äleme. Begendim, söýüldüm, çekdim men zary. Ine şu zatlaň meniň täleýime miýesser edenne müňde bir razy. Ýeki özüň öýüňde telefon dymyp otýar. Nämeler bar küýüňde, öňüňde galam ýatyr. Köne jurnal okýarsyň, köne ilmine göre telefona bakýarsyň, soň bakýarsyň penjere. Garaşmakdan döreýän iňňen ruhy boşlukdan sypmak üçin gözleýän bir jadyly hoşlukman. Ne jady bar, ne lukman, ne kakılya penjere, gül suwaryan howlukman, bägüllüň penje. Yürek gysyp darýan, boğya boşlugyň sesi. Iň bolmanyny gyýgyrýan duşmanym bir gelsedi. Duşmanyňam gelmeýär. Garaşýasyň birente. Birden göwnüň giňeýär, güýdüň ýalmaýlygydek. Şonna has çuň düşünýär. Öz-özüne baglary, gaty akar bu dünýä geçen gelecek çağlara. Dımsa telefon, kakılmasın pencere, yönü güýdi keypihon edersin sen tercime. Yürek barha joşalya, galam batly ýöreýär. Bizde käte goşgular ýalňyzlykdan ýöreýär.
Ağaç ağaca bakar, arasından su akar. Akar için farkı yok, ikisinin den yakar. İkisine den öter, başın sıypap yel öter. Taştı verip ovanar, ötüşlerine yeter. Olar bir ve getirer, emma gamlı otirar. On kenarı kovdiyip ağlar ömrün ötürer. Akar akar da gider, barıp bir teşne yeter. Hayki kenar kovdiyip ağaçlar fikir eder. Örütü yayrak öpeyim, vaktini alar öpeyim. Çepkenar tağadardır, tağamdarıdır çepim. Tağamdarıdır çepim, tağamdarıdır çepim. Biz senni ýan uladym ören şadyyan, her günni gülküle ötürýä, abölen bural bolmady güýmenip, gyzyllyna gymmat wagtyny ýitirýär. Ýene birim öz başyna bir millet şatlykda aglaýar, kesretde gülýär. O biriniň hyýaly haýatly mellik, bu biriniň hyýaly asmany galýar. Kimse dağ küýseýär basym-basymdan, kimse öwrünüşýär bu täsin zady, kimseýäniň dünýäsi maşgalatyny, kimseleriň maşgulası dünýäde. Ol başda geň döräpdir adamzat, älim goşurup men ähli renkidir. Ýöne ýurda gerek bolsa bir kuwat, ýankylaryň hemmejesi bildirir. Yine güýz bolsa saralýa yaprak. Yaprak saralanna durlanýa pikir. Ýatlaýan geçeni öňküden köprek. Hem diýen, hey oňatlyk Hudaýa şükür. Ýöne güýziň manysyna düşeni diňe şu gün bilen ýaşap ýörme ýok. Çünki güýz enedey dogrup ýene inniki ýaz üçin işläp aranok. Ha gör, asmanyna bulutlar göçýär. Pikirem bulutday geçýär her ýana. Ýyllarym gylyçday çar ýana geçýär. Ýyllarymday pikir goýsaň eýýama. Ömrü kılıçsyny yapraklar öçýär. Sary şemal ony tänirip geçýär. Yaprak gaçýar, gaçma diýip bolanok. Ýöne iň gowzat galya daragty. Ediz göwnüm. Diýme muny öwünligim. 30 serron günüm. Ahir billim göwnligim. El derdine ters bakmadım.
Onu duştan geçirmedim. Goňşuymyň için yakmadım. Hem oduny öçürmedim. Aç bolmadım. Yöne gölün doklugumdan gägirmedim. Yigit kimin söýdüm iyli, söýýän nip gaýgyrmadım. Yöne şu miş gysanyna, basylanyna käte sussum. Özüm däl, dost ýarym üçin seni köpräk öňe tuttum. Bu türkmeniň bahardy, ýaşlygymyz geçýär basym. İl başına düşen işten bizi hiç zat goramasın. Hakyň gözüne bakaly, şeriş yerden göçer ýaly. Yüreklerde ot jakaly, ojaklary öçürmäli. Ağlaly, bilegüleli, murat tapsın maksat tutan. Biz näme bolsak şo bolaly, bolsa bolýar. Ediz vatan. Eýýem güneş batypdyr. Aýdy ağlatypdyr. Gara golja serdarym süýçe uqa batypdyr. Günler aýlara bakar. Aýlar ýyllara bakar. 18-in dolaryp serdarym ata çykar. Jahilligiň ýaşyna ışık qaynar döşünne. Obamyzyň gyllary seni görer düşünne. Yarın geler ýanyňa, eneň geler daryňa. Sen maňa az bakarsyň, köp bakarsyň ýaryňa. Gyş ýaza sesin goşar, bahar kösük geçişer. Gelin gaýnyň kewagt arasyna tow düşer. Malyň göwni ýallarda, lalyň göwni sözlerde. Meniň göwnim sennedir, seniň göwniň dillerde. Jorama duşan yerim, balam, seni öwerin. Geliniň ýuwar köýnüňi, men dolugyň ýuwarin. Daşowa düşse ýoluň, gyş bolsa sagy soğluň. Ilki eneň ýad eder, soňra ýatlar aýalyň. Mego köp bolsa eger, bağ başyn aşağı eger. Saňa dyňylan daşlar, eneň pakyra deger. Epilýänçe bil balam, bir dilegim bil balam. Maňa köp zat gerek däl, köpüň ogly bol balam. Kim serer hak gurduny, kim söýer halk merdini. Derdini men götärin, sen götür il derdini. Aydan aktyr ýülleri, şirin şeker sözleri. Bu ukusuz giyeceğinin yellenipdir gözleri. Bu dünýe ýogy barym, bar muradım, mıdarım. Kötel ýolluň külpetin, soň bilersiň, serdarym. Ömrüň agajyndan düşüp dur günler. Günler ömrüň elegine elener. Iýda dönmek isler bäli göňüller. Geçen gün seherde gaýdyp geler. Her kimiň geçenden bir ahmyry bar. Menne ahmyr bar,
Yönü men şergi sen ruhum bilen ederin medar. Men bar ruhumy direlden ferliyim. Yolumyzyň çatak düşeni üçin gam çekme. Bu derdi götürmün merdem. Urşdan aman sag halas bolmak kyn. Has kyn. Halas bolmak ýatamalardan. Düşün, ýatamalar köňlüme häli. Saralan yaprakdan düşüşi ýaly. Maňa seniň gözleriňden gitme ýok. Maňa seniň sözleriňden gitme ýok. Düşün, bu dünýäde soňky güne çen seniň şatlyk hem gussaňa bagly. Seniň ýüpek giýjeleriňden gitme ýok. Seniň aýdyň, günnüýleriňden gitme ýok. Bu garwol jahillykdan giderin. Ol hasaly gojalykdan giderin. Çünkü men olardan gitmän bilemok. Emma seniň ykbalyňdan gitme ýok. Men zemin, sen bolsa ullukan asman. Saçyňy nur edip üstüme dökken. Emma düşün lälem, şeýle gün dogar. Saçlaryň gar bolup üstüme ýagar. Şonna ak saçyňy syýylyp ýüzüme. Gararyn belentden ýeriň ýüzüne. Men var gyýza gözlerim görürüm. Men var gyýza sözlerim görürüm. Şapakda görürüm ýangagyň alyn. Giýjede görürüm ýangagyň halyn. Fiýlap ýapraklaryň ýüzüne derin. Onna seniň göz ýaşyň görürüm. Zemin aýlanyp dur. Oňotluk ören. Hiç bir güýje oň ýoluny tutma ýok. Dünýäň her gülünde men seni görýän. Şonuň üçin bu dünýäden gitme ýok. Maňa seniň gözleriňden gitme ýok. Maňa seniň sözleriňden gitme ýok. Seniň ýüpek giýjeleňde, seniň aýdyň günnüýleňde. Düşün, bu dünýäde soňky güne sen, senim gaýgym gussaňa bagly. Men zemin, sen bolsa ullukan asman. Saçlaryň nur edip üstüme dökýän. Emma düşün, düşünlärä, şeýle gün dogar. Saçlaryň nur bolup üstüme ýagar. Zemin aýlanyp dur, oňa süýärem. Hiç bir güýje oň ýoluny tutma ýok. Dünýäň her gülünde men seni görýän. Şonuň üçin bu dünýeden gitme ýok.
Şapakta görürün yanağın alın, gijede görürün yanağın hal. Men bir gıyda özlerimi, men bir gıyda sözlerimi. Sinla yaprakların yerinde derin, onda senin göz yaşını görerim. Baharın bilbidine, ararın belenten yerin yedine. Şonun üçün bu dünyada gitmeýär. Beriň maňa 10 ýürek, 10 sany äpet ýürek. 10 ýüregiň her biri bir zat duýmagy gerek. Biri bilen söýüýün bu ümmülmez asmany, biri bilen dünýäni, biri bilen insany, biri bilen watany, biri bilen edäni. Galan bäşisi bilen ýigreneýin duşmany. Dostum bilen oturup bolsa dolar gorsakda, takat tapman yüregim paşırdaýar gorsakda. Näme gerek 10 ýürek? Näme gerek 10 ýürek? Sen oňarsaň bilip goý. Men özüm 10 ýürek. Ýyllar şulap geçende, baglar başyn egende. Siz juwanmy, danamy, ýa bolmasa gursakkal. Bir ýürege 10 ýürek sygdyrmasaň egerde, 10 ýüregiň yer tapmaz. Bir ýürekli gorsakda sen oňarsaň bir ýürek deger müňüne derek. Urwan nazaryň edaradaky stolny ilkinji sapar oň eýesinden bidiň açmaly bolduk. Şonda tahyllan şeýle fetirler çykdy. Söýüň meni, ýürek söýüň küýseýär. Şeýle bir küýseýär ýok çak seni. Yekece adama yeterlik söýügi bilen bir pursatlyk söýüň meni. Maňa kän zat, uly bir zat gerekde. Eliňizi ýüregiňizde goýuň siz. Size söýügi bilen ýüzlenýän günlüm sözlerimi kese çekmän söýüň siz. Söýüň meni, ähli erkekem durky bilen size tarap ýollar çekeni. Yeke özüň söýüp görseň elmadam, bir azajak agyr düşýär ekeni. Bağde yanıp köysem, bak gelir
Yaptani şekeri koydu, okumu bakara koydu. Koytum koytum kıptat koytum, derdini yine koymadım. Her talın meliyene yerele, kim başını hesrete boşuyan. Dönemden yenelere, güneşimde su pay düşüyen. Dostları, güneşimde su pay düşüyen. Barista. Saylanan diýenilerden